Mekke'nin adamları Resulullah Aleyhissalatu vesselam öldüreyiptirler. Resulullah Aleyhisselam Mekke'de taifadan bir gelip öldürse o taifa bilen düşman bolacaklar. İki taifa birbiri bilen kırışacak. Onda näme deyli? Qurayş'ın ola kolları şuna aydyptırlar. Taifadan bir dene batır oğlan Tafeylin her taifadan 3 raqadani şu Muhammed'i öldüreylin diptir Aleyhissalatu vesselam. Bir her taifa bilen mukabele et başarmar Muhammed'in taifası o şeylilik bilen tamam olur gider diptirler Aleyhissalatu vesselam. Diğerlerin etýärler her taifadan bir batır bolýan adam ýüşürýärler. Etýärler bize näme berjek? Onu billa altını ýüşürýärler, gyzyl ýüşürýärler. Her taifadan ýüşürtdirler. Nagat gyzyl bolupdyr. Siz eger Muhammed'i öldürseňiz Aleyhissalatu vesselam beraberinde şu gyzylla diýakadany nagat dünýäni evlerine dökýärler. Gyzyllary bir üýşen altynlary kim saklamaly indi? Ebu Cehl çykypdyr, men özüm saklaýyn. Ýok, saňa inanmaýas. Yeni bir çykýa, men özüm saklaýyn. Ýok, saňa da inanmaýas. Yeni bir çykýa, men saklaýyn. Saňa da bolmaýar. Onu bu gyzyllary kim saklamaly? Yine şu öldürecek adamımız var ha Muhammed. Şondan aňyrda ynamly adam ýok, şoňa özüne goýaýyn diýerler.